Mari vilayetinin käbir şäherlerinde, etraplarında ve owalarında döwlet dukanları ilata 2021-nji ýylyň dekabr aýy üçin un paýogyny aradan 6 aý geçen soň şu aýyň 20-lerine paýlap başladylar. Ýöne yerli ýaşaýjylar ilata satylýan bu unyň hiliniň pesdigini, bitlidigini we tagymynyň ajydygyny aýdýarlar. Şol bir wagtda vilayetin käbir çetki owalarynyň ýaşaýjylaryna geçen ýylyň oktyabr we noýabr aýlary üçin un payogy hinit hem berilmeýär. Marda ilatyň payog üpçünçülüğünün ýagdaýy barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä şu günler vilayetin döwlet dukanlarynyň aglawasy ilata 2021-nji ýylyň dekabr aýy üçin un payogyny dolu paýlap bu baradaky resminamалary degişli döwlet edaralaryna tawşyrmak işlerini güýçlendirdi. Şu sapar kim un payogyny almadyk bolsa onda olaryň un payoglary köýýär. Biz plany yapmaly we merkeze resminamalary uratmaly bolýarys. Biz haçan un almaga gelerkä diýip garaşyp oturmaly däl. Biz kagyz ýüzünde bolsa-da dolu paýladyk diýip görkezmeli bolýarys diýip habarçymyz Mary şäherindäki bir dukanyň işgäriniň ýaşaýjylara aýdan sözüni çitirledi. Habarçymyzyň sözlerine görä dukan işgärleri indiki geljek un payogynyň 2022-nji ýylyň ýanwar aýynyň uny boljakdygyny hem duýdurýarlar. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylar geçen ýylyň dekabr aýy üçin paýlanýan un payogynyň hiliniň juda pesdigini aýdyp bitli ajy unyň satylýandygyny belleýärler. Olaryň sözlerine görä käbir ýaşaýjylar uny açanyndan soňra hiliniň gowy däldigini görüp döwlet dukanyna ýzyny eltip goklaşyp gaýdýarlar. Paýlanýan unyň rengi gara we içi bitli, tagamy hem ajym tıkkakýar. Käbir adamlar döwlet dukanyna baryp her aýda adam başyna berýäniňiz 5 kilogram un. Bizim alça göreňizokmy, öz hojalyklaryňyzda ýydyryp gördüňizmi diýip goklaşýarlar. Dukan işgärleri bolsa berilýänini alyň, bolmasa şolum ýok diýýärler. Dip marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň habarçymyda gurrun bermegine görä, mundan ozal Mary vilayetiniň döwlet dukanlarynda geçirilen barlyklaryň dowamında ilata subsidiýalenen önümler şol sanda ýokary hilli un günde diýen ýaly paýlanypdyr. Vilayetdäki döwlet dukanlaryna barlykçylar gelen döwründe un, ýağ we towuk buğdy günde diýen ýaly paýlandy. Hatda käbir subsidiýalenen önümler 2 hesse köp, ýagny 2 aý üçin paýlandy. Unyň hili birinji sortdy, käbir ýerlerde ýokary hilli un paýlandy. Ýöne barlyklar tamamlanandan soňra döwlet dukanlary ilata pes hilli unlary payok hökmünde hödürläp başlady diýip Türkmengala etrawynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyda Marynyň döwlet dukanlarynda soňky sapar geçirilen barlyklaryň anyk senesi barada jikme-jik maglumat almak başartmady. Ýöne ýurdun dürli sebitlerinde yerleşen dukanlarda barlyk işlerini geçirmek üçin aşgabatdan vilayetlere wagtal barlykçylar iberilýär. Habarçymyz vilayetin döwlet dukanlarynda geçen ýylyň dekabr aýy üçin un payoklary paýlanýan mahaly Mary şäheriniň käbir döwlet dukanlarynda ilata şu ýylyň ýanwar we fevral aýlary üçin un paýlarynyň berilýändigini hem habar berýär. Ýöne ol vilayetin käbir çetki owalarynda ilata geçen ýylyň oktyabr we noýabr aýlary üçin un payogyny henit hem paýlamaýan döwlet dukanlarynyň hem bardygyny aýdýar. Munyň sebäplerini hiç kim anyk bilmeýär. Käbir owalarda ýaşaýjylaryň köpüsi gol çekip bilmeýär. Şonuň üçin olar gol çekmeli ýere diňe özleriniň atlaryny ýazýarlar. Bu bolsa dukan işgärleriniň işlerini ýeňilişdirýär. Olar goly derek owa ýaşaýjysynyň adyny ýazyp goýberýärler. Şol sebäpli dukan işgärleriniň resminamalary gol çekip ýaşaýjylaryň un paýlaryny alandygy çaklanylýar. Dip owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun söwda we daşary ykdysady araýatnaşyklar ministrliginiň yerli edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň dürli sebitlerindäki döwlet dukanlarynda ilatyň payok üpçünçülüğiniň ýagdaýy yaramazlygynda galýar. Geçen hepde Aşgabatyň döwlet dukanlary ilata subsidiýalenen bahadan berilýän azyk önümleriniň käbir görnüşlerini, şekeri, towuk buğdyny we ýumurtgany gaýtadan paýlap başlady. Ýöne olaryň käbiriniň bahalary hususiýetçilerdäkiden hem gymmat bolsa, käbiri bazar bahalary bilen deň narhda satylýar.